Rus goşunlary Donbas sebitine etjek uly hüjümünden öň günnäger Ukraina tarap süýşmegini dowam etdirýär. Mariupoldaky ýagdaýlar barka agyrlaşýar. Rus goşunlarynyň port şäherini dol gödäwçilik almak finansçyklarynyň arasynda müňlerçe parahat ýaşaýjynyň ölenligi habar berilýär. Ukraina serkerdeleri we günwatar resmiýleri Russiýanyň Kiýew demirgalygynyň ýerlerden çeken we Belarusdan getiren güýçlerini Harkowa 2014-nji ýyldan bäri söwüşýän ýeri bolan Donetsk we Luhansk sebitlerini geçirmegini dowam etdirýändigini aýdýarlar. Resmiler Russiýanyň belki de Donetsk we Luhansk sebitleriniň Ukrainanyň hökümet güýçleriniň gödäwçiligine galan ýerlerini almak üçin bu sebitde täze hüjüme başlamagyna garaşýarlar. Russiýanyň 24 fevralda Ukraina çözmegi bilen başlanan çaknaşyklarda ölen adamlaryň anyk sany entek belli däl. Ukraina komandirleri 12 aprelde häzirçenli Russiýanyň 19500 harbasynyň öldürilendigini aýtdylar. Russiýanyň Gorunmak ministrliginiň mart aýynyň ahyryna beren soňky resmi maglumatyna aýdylmagyna görä, Russiýa bu uruşda 1370 töweregi adam ýetirdi. ABC resmileri Russiýanyň adyndan 10.000 eskerini ýitirendigini açyk aýdýarlar. Şol wagtda Amerikan we günwatar resmileri özara gurrunçylykda Russiýanyň ýetkileriniň Ukrainanyň aýdýanyny golaýdygyny aýdýarlar. Bi Moskwanyň Ukrainada kuruşda Sowet Soýuzynyň Owganistan aksiýaşlarynda 10 ýylda ýitiren eskerinden hem kän adam ýitirendigini aňladýar. Ukraina döwlet sirri diýip uruşda ölen harby gullukçylarynyň sanyny çap etmedi. Ýöne prezident Volodymyr Zelenski mart aýynyň ortalaryna 1300'e goloy Ukraina eskeriniň öldürilendigini açyk aýtdy. ABC-nyň Gorunmak departamentiniň bir resmisi 11 aprelde Rus goşunlarynyň Donbas sebitinde şol sanyny geçen hepde Rus goşunlarynyň eline geçenini aýdylýan Üzüm şäheriniň töweregine güýç toplaýandygyny aýtdy. Komanda buyruk we gödäwçilik ulaglaryny hem öz sınalyan harby kerweniň piyada goşun we dikutsor golluk bölümleri bilen Izýuma tarap barýanlygy görünýär diýip Amerikan resmiýeti aýtdy. Rus batalionlarynyň 60-dan gowrak taktik topary, olaryň hersinde 800-den 1000 çenli esker bar. Ukrainanyň günörtü merkezinde ýerleşýän Hersondan aýrylyp Donbasyň üstü bilen ýurdun demirgalyk günnägerine Russiýa bilen serhede çenli aralyga ýerleşdirilýäni çalym edýär diýip Amerikan Gorunmak resmiýeti gurrun berdi. Şeýle de Donbas hüjümüne bir bütögi serkerdelik etmek üçin Russiýa bu operasiýa täze general belledi. Günwatar resmiýleri bu çäranyň uruşyň birinji tapgyryna goýberilen we Rus goşunlaryny askyndan gaçyran ýalňyşlyklary düzeltmäge gönüktirilen bolmagynyň ahmarlygyny aýdýarlar. Azov deňiziniň esas portu bolan Mariupol bir näçe hepde bäri Rus güýçleriniň gawagyna galýar we tassan doli weýran edilene çalym edýär. Rus güýçleri bu şäheriň gaýdagysyz gorawçylary, Ukraina deňiz güýçleri we Azov batalyonu bilen köçe söwüşýär. Zelenskiň ýokary derejeli geňeşçisi Mikhail Podolyak 11 aprelde Twitter'de Mariupoldaky Ukraina güýçleriniň gawalanlygyny aýtdy. Zelenski 11 aprelde Günörtü Koreýanyň parlamentiniň öňünde wiza arkaly eden çykyşyny Russiýanyň Mariupoly doli tekillendigini we ýakyp kül edenligini aýtdy. Mariupol'un ýaşaýjylarynyň adyndan 10.000 ölçesi öldürilen bolmaly diýip prezident aýtdy. Mariupol'un häkimi Vadim Boychenkanyň Associated Press habar gurulugyna aýtmagyna görä, şäherde 10.000-den gowrak parahat ýaşaýjy öldürildi we olaryň jesetleri köçelere serildi. Şu aralykda Ukraina we günwatar resmiýleri Mariupolly Azov söwüşçülerine garşy hemiki ýaragyň ulanlan nugarada çykan habarlary derňeýänliklerini aýtdylar. Angliýa eger bu habar çyn bolup çyksa jogabynyň boljokdugyny öýdürdi. Russiýa bu aýplamalary ret etdi. Ukrainanyň ikinji uly şäheri bolan Harkov hem uly ýetki çekdi. Emma ol Ukrainanyň gödäwçiligine galýar. Sowet administrasiýasynyň başlygy Oleg Synekhubov 11 aprelde Telegramda çap eden habaryna bu şäherde 8 adamyň topokundan ölenligini, emma Ukraina güýçleriniň şäheri goramagy dowam etdirýändigini aýtdy. Zelenskiň hökümetiniň Rus ultimatumlaryny ret etmegi bilen taraplaryň arasyndaky parahatçylyk gepleşikleri häzirlikçe ýatyp garly we Kreml barynsyny Donbasa gönükdirýär. Ýewropaly diplomatlaryň Rus prezidenti Vladimir Putyni dowam edýän ýakynçylykly hüjümlerden saklamak üçin eden tagallalary şu wagtda çenli hiç bir netije bermedi. Awstriýanyň kansleri Karl Nehammer 11 aprelde Putin bilen
Moskwada duşdy we şondan soň bu hil tagarlalaryň netijeli boljagyny ananmaýanlygyny, sebäbi Vladimir Putiniň bütün durky bilen uruş logikasyna gaplananlygyny aýtdy. Putin 12 aprelde Russiýanyň günnägorundaky Vostochny kosmodromuny eden çykyşyny Rus güýçleriniň Kremliň ýürüýte harba operasiýa diýip atlandyrýan uruşyny öňde goýan asyrly maksatlaryna ýetjekdigini saklady. Onuň maksatlary dol aýdyn we asyrly diýip Putin Ukrainadaky uruşy nazarda tutup aýtdy. Bir tarapdan biz adamlara kömekleşýäris we olary halas edýäris. Beýleki tarapdan bolsa Russiýanyň howpsuzlygyny üpçün etjek çäreleri görýäris diýip Putin aýtdy. Biziň başga çykalgamyzyň bolmanlygy açyk. Bu dogry karar diýip Rus prezidenti belledi. Ýewropa Birleşigi has bir ykdysady sanksiýalar bilen basyşyny güýçlendirmese, Russiýa öz edenetlikli uruşyny arkaýyn dowam eder diýip Zelenski aýtdy. Ýewropanyň şu ýagdaýda hem hyzmatdaşlygy, sewdany, biznesi ileri tutmagy netijesinde olar özleriniň jezasy aljakdygyny bilýärler diýip ol Litvanyň parlamentiniň öňünde eden video çykyşynda aýtdy. Ýewropa Birleşigi Russiýa garşy 5 tapkyr sanksiýa girdi. Şol sanyny Putin we onuň maşgalasyna garşy hem gadaganlyk girildi. Emma Zelenski Ýewropany Rus neftinden el çekmäge, Rus gazynyň importyny besetmäge we Russiýanyň ähli bankyna sanksiýa girilmäge çagyrdy. Bu uruşda Ýewropa ýeňiş kazanmaly. Ödem bu uruşda bilelikde ýeňiş kazanar diýip Ukraina lideri aýtdy.